Salam Mehribanım. Gowmy ýagdaýlar. Şuň men siz bilen üstünlük gazanmagyň sirrini öwretjek. Bir sirni, bir görnüşini. Men köp tanaýanam, köp eşdennem, köp görennem, köp iýdarlan adamlar, ýagny oglanlar we pul köp gazanýan oglanlar, üstünlüge ýetýän oglanlar, biznesin uspешny ýöredýän oglanlar, her hiljek ýollar bilen pul tapıp ullukan bir möwjüp duran, odaçan, rızkyň üstünden baran oglanlaryň bir meňdeşligini tapdym. Ol hemmesine gabat gelen, ananaýyn köpsüne gabat gelýär gabat gelýär. Şol ýigitler bir meňdeşligi var, şol ýigitler bilýäňizmi näme? Ejesini, käbesini ullukan çäksiz hormatlary var, çäksiz söýgüleri var. Şol oglanlar ejelerini üýt göşük gowurýanlaryna göz ýetirdim. Ananaýynda arada şol soňky bir tin edip eşden oglanymam şu hakda tema açmalygyma sebäp boldy. Indi seredin, nähileken bu döwürde bir hilo geňem, bir hilo nähili geň alym men özümem. Ýöne şol millioner oglan, türkmen oglanmaz, milliarder oglanmaz. Şo hereket edýän eken dogany bilen, özü bilen öň garyplykda ýaşan ejesi görgül süýräp adam eden. Näme diýän ekenler? Ejesiniň aýagyna okşaýan ekenler. Düşünýärmi? Bir hil geň zat, bir hil. Men geň gördüm, real şoňalak, real aky şoňalak ejesiniň aýagyna okşaýar şol oglan günne diýär. Türkmen tek oglany. Menem diýdim, molodets diýdim. Onun beýle keşol pulluja adamlaram deňeşdirdim da ejelerini gaty ütgeşik gowurýar şolan köpüsi. Snaçit olur dünýäň syryny açypdyrlar. Bir syrny dünýä. Bilýän bolsaňyz mehribanlar, dünýäň bir syram ejeňi şutaýda saklasaň ýüregiň bilen ýöne. Plany diýdi, ejemi plan hi saklaýyn däl. No. Ejeň janyň radylygy, ejeň janyň radylygy ak patasy, ejeň şutaýda saklamagyň seni üstünlüge getirmegiň bir syrydyr. Şeý dip ýüregi bilen ejesini gowuryp saklaýan oglanlar, gyzlar. Men şu sözüme garansiýa geçeýinmi size? Siziň bir gün nisip bolsa rızkyňyz od açar. Şeýle bir siz maksatlaryňyza ýetersiňiz. Men ananýan şoňa, ananýan ýüregim bilen. Sebäbi şu durmuşyň rızkalynyň bir açarjygy enemize bolan söýgüýümizdir, hakyky söýgüýümizdir, düşünmegimiz. Ejemjanyň üstü bilen maňa rızkaly gelýär. Ejemjana goýýan hormatynyň üstü bilen rızkaly gelýäne düşünmek ananaýyn. O men diýen adamlar siziň TikTokda görüp ýene edip ýören adamlaryňyz, olar çeresçi milliarder adamlar hakyna gurrun edýän men. Siziň TikTokda görüp baýdyr öýtüp ýören adamlaryňyz däl, düşünýärmi? Gaty millioner adamlar olar. Şolaryň köpsini enelerine bolan söýgüleri birikdirýär. Şol oglanlar real ejem ogly, sözüň gowmanysyna. Ejem ogly. Ýa bolmasa edir olar ýaly millioner bolmanam, owjy telekeç oglanamy da mara bilen. Owjy gazanyp ýören telekeç oglanlarymyz bar, bir hijek akyllyja, edemilji, türkmen karakterli oglanymyz bar. Şolaň aňyrsyna da ejelerine bolan çäksiz söýgüler ýatyr. Ejem ogl. Şoň üçin ejeleňize ýüregiňiz bilen hormat goýun. Uý pikirleňiz ýadyň siziň hem köpçüliňizde, kruňyzda şoňal adamlar barmy? Aýaly adamsyny bazara ötüp öýe gerekli haritleri almagyny haýyş edýär. Erkegim eline berilen sanaw alýa-da bazara ötdiýär, bazarlaýar, soň getirýär.
Şol sanawın içinde aýdalyn kartoşka, pomidor, yağ, meske, şeker, duz ýaly azyk haritler bar. Emma adamsy nämedir bir sebäbe görä şeker almany unutýar. Ýanka getiren haritleri yerläp oturan aýaly şekerin undulanlygyna garamazdan adamsyny iýgenmäge derek "Ededim, sen bolmadyk bolsaň, näderdim? Şunça ýükü özüm gara başyma gaýbylyp taşar ýörürdüm. İşden soň ýa-da maşgalamyz üçin bizim üçün şunu etdiň. Minnetdar sana. Innem men gazanjak nahar taýynlaýançam, bir arkany ýere ýaz, bir käsede çaý urtla" diýip mähir bilen garşalýar. Soňra ýanky ýatdan çykarylan şekeri täzeden almaga uğradanny gapdyryna ýene bir öý üçin gerek bir kisany harity goşýar we täzeden sana uýadýar. O şekerin gapdyryna da ýüzlenme goýýar. Adamsy ýüzlenme goýulan ýazgyny görýärdi. "Näme üçin ýüzlenme goýdyň?" diýip soraýar. Aýaly bolsa, "Aý dün ýatdan çykarypsyň da" diýär. Adamsy "Näme dün kusanawda şeker emmadymy?" diýär. Aýaly muňa sowukkanlyk bilen, paýhaslyk bilen "Hawa mehribanym, şeker embady. Ýöne dün gatyýardyň, işden soň gitdiň. Ziýany ýok, geretdim bolan ýene bir kisanaklat gerek. Sen kym görmedi, ýene täzeden şu zatlary maňa satyn alyp getirip beräý" diýär. Bu gerek adamsy şeker almany unutmaz. Edil öňküsi ýaly sanawy üns bermän geçip başga haritleri hem unutmanjak dowulja getirip berer. Salam mehribanlar, şuň gurbanlyga deýnidim. Ikinji gün geçen ýylam mal öldürüp, çevşiň belli bir ýaşyna ýeten çevş öldürüp paýladym. Geçen ýyl ýedi hojalygy özüme dalgalym. Azrak bolyn şol kakam bilen guruluşdum ýan gyýdym diýdi. Şo bolany oken men moladan soradym. Kiçi mallydy, ýede bölüni okenýidi. Şo çevşiň alla diýdi, 3'e böldüdi. Onun belli bir ýaşyna ýeten çevş bolmaly, akylly sırap çykaýma. 3'e böldü diýdi, birini özüň al, ikisinem berä ýeter ýetmez. Başgalalara diýdi, "Onuň meňem bir oňal ýeter ýetmez, tanışmam ýok da. Ýede bölüp paýlaýyn diýip oturdum bolan, indi men näme etjegim bilemok. Doganlar näýle bilýän bolsaňyz aýdyň maslahat beriň häzir 2 sagatdan gelmeli. Malymam näme etjegim bilemok. Kim bilýän bolsa ýazyň hakykatdan maslahat bilen çykdym şumat. Ne gyzyl oýnap dur diýseňiz, aşagda akkauntyň nomeryny bellärin, aýna gold, gyzyl gymmat alýanlar gyzlar. Tatasyň diýilse oglanlar gymmat amatly gow bahadan alýanlar şu genneje gaýrat edip ýazyň. Men näme etjegimi şuňa bilmän oturýum doganlar. Salam mehriban gelin gyzlar, häzirki aşak temamdan birden gatwurjak bolsaňyz gatwurmaň, men siz söýýänlerin ýöne öz pikirim aýdaýyn. Şu gyzyllar öň kakamjan pullu wagta beripdi. Seredin ýerzindädanmyň. Seredin ýerzindädan. Prosta himme zat alyp dakynma mümkinçiligimiz waqada aýallygynymyz ikimiz şuňa ýerjidatlar dakynýardyk. Ýerjinje brilliantikler. Näçe planiňyzy asmasyn dakynan oklagy zatlar ýok ýalyk. Hani tokka gyzyllar diýip ýeňärýärdiler bizden. Aslında men şon dakynmaga beskusny hasap edýärdim. Prosta ýa galmak diýip hasap edýärdim. Tokka gyzyllar asmasy dakynýarlar, prosta görmeyin. Şoňala hasap edýärdim. Şumadam şoňala pikirde gyýylar dogrymy aýdaýyn. Aslynýaňyz käbiriňiz atyňdan çykypdyr, şap, mişka çykypdyr, klon, şapaň, ullukan, kellem ýal broşka gyýylar görüm tiziň ogly bolup çekip göbegini ýol etmän gyýylar. Tokka gyzylakynasyňyz elýän, biçijeň dakynyň. Biçijeň dakynyň, niýeşinçe broşka çyklar aljak boluň. Saýlanjak boluňa. Plan alı dip, "Ay, siz wapşe prosta." Köpçülüge çykyp ýörenmen, pully özüne görýän adamlar köp görýänmen. Şoňa asmasymly gelýär, asmasym elär, bula soňky baýan zat görmedik dip pikir edýän. Özüni bilýän adam şonnalyk pikir edýär. Egerde sen şoňala fokusyň bar bolsa, ütgeşjek zatlar tapjak bol, ütgeşjek zatlar dakynjak bol. Niýejinden gelmek o zatlar dakynjak bol. Barşa ullukan zatlar, massivni zatlar görýän bolsa, jora dakyn ýöne çeni bilen dakyn. Eta prosta ужас. Atı görmän gyýlar menden. Indi şoňalyk owadanja gyzyllaňyzy gymmat satasyňyz gelse, aýna genneje gymmat bahadan alýanlar gyýlar.
kimin nähilek pikir var ýadan şu genneje gyzyllar amatly bakadan alýa soňky döwür bulamam dakynama uçurma da dakynym ýüregime düşdi bilema kumşa geçenim gowurdymmy öz pikirleňiz ýadan jan çykalam